Dostlar hemmä salam janyňyz sagmy Daşoguz maşyn bazarynda Şahman 3 müňlük dostlar. Yeah, Туркменистан, Дашогуз, родной мой край Лада тусите с соседом по дорогам, знай Камри, Тойота, БМВ в строю Мерседес блестит, я этим живу Ýyly 2020 Položeny ýüki 3700 tonna dostlar. Ine size Şahman X 3 müňlük 440 lyk diýýär Şahman. Şuň ýaly sary Şahman. Bu maşyna gyzyklanýanlar nirde siz? E salonyna serediň muň salonyna. Gapylar. Wo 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 iki gatly. Aha, uzyn ýol, ýat salony, ýat salony. Ine size Şahman dostlar. Arka taraplary polny ýerinde her zady. 2020 maşyny. Täzeje. Ine. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. 4 poduşkaly diýýär dostlar. 4 poduşkaly Şahman.